Salam dostlar, şu gün aramızda Blender 3D programması bilen gyzyklanýanlar bar bolsa, şolar üçin Nolan Blender programasyny öwretjek. Nolan diýänim programmany nirden skaçat edilişinden başlap, ustanowkasy näle bolmaly we iň ansat görnüşde programmany size öwretmäne çalışarym. Bilen YouTube'da ingilisçe, rusça programmany öwredýänler bar. Ýöne diline biraz kynçylyk çekýänler üçin türkmen diline de bir görnüş bolsun diýdim. Onda başladık seyredin. İlkin yerden başlayalım. Google'a girýäňiz. Google'a gireňizden soň poýska blender.org diýip ýazýaňyz we saýty girýäňiz. Saýty girýäňiz bolýan. Şunýalyk interfeýs çykýandan bärde Gönü bilişiňiz ýaly Blender programmasy mod bolýan üçin häzir köp talap gören programmalardan biri. Seredin onda dowam edýäs. Bärde download basýaňyz. Windows bilen ýamursaňyz download Blender diýip dördüşlük ýagny soňky versiýasyny göňskaçat edebilýäňiz ýa-da kompýuteriňiz Windows dälen başga görnüşler bolsa olar bärde skaçat edebilýäňiz. Bärde download Blender diýäňiz. Şunýalyk sahypa çykýar, siz garaşyň göni başlamak bolmagy mümkin. Ýöne garaşsaňyz ene Blender 4.2 gön skaçat edip başlaýar. Programma skaçat etsin we siz bilen soň dowam edýäs. Programmany skaçat edip bolduk. Programma skaçat edip bolandan soň gön desktopyň ýerine şunýalyk kartçyk görnüşine gelmeli ýa-da gelmedik ýagdaýynda kompýutere girýäňiz, download girýäňiz bärdene Blender 4.2 şeýle görnüşde bolýar, üstüne basýaňyz, şunýalyk interfeýs çykarýar. Seredin, bärde näme etmeli? Next basýaňyz we bärdäki lisenziýalary hemmesini I accept diýip kabul edýäňiz we next diýäňiz ýene-de. Bärde Blender'ın ýere goýunyp soraýar. Özüňiz bärik basyp ýerine görkezip bilýäňiz. Ýok gerekkä next diýäňiz. Bärde de install diýäňiz. Bu programma şeýlelikde ustanowka başlaýar. Seredin dostlar, programma ustanowit etdi. Bärde finish diýäs. Finish diýdik we ekranymyzda Blender'ın özüne açyl çykýar, siňe gerek basýar. Programmany açamyzdan soňra şunýalyk interfeýs çykýar. Bärde dilini taýlap bolýar, semany taýlap bolýar we myşka bilen myşkanyň haýsy knopkasynda taýlajak diýip biz hemişe ýaly çek knopkasynda taýlaýar we bärde save preferences diýär we bärde diýen näýlik sahypadan başlaýar. Bärde general diýär we programmanyň öz interfeýsi. Birinji sapagy mundan meter uzalyp çekýän videony halam bolsaňyz kanalymda agda bolun, like basyň, kommentariýa ýazyn, kommentariýalarda soraň, belki sizde bolmadyk ýeri bardyr ýa bolmasa düşünmedik ýeriňiz bardyr. Ýazyn kommentariýalarda başardygyňyzdan jogap bereriz. Indiki videolarda görüşýänçe sag bolun.